Türkmen diline şol bir uğru ýa-da toporo degişli käbir sözler daş deş goşulmasy goşulup ýasalýar. Meselem klassdaş ýa-da synupdaş, bir klassa ýa-da synupda okuyan okuwçylar, kursdaş, bir kursy okuyan studentler, ýoldaş, bir meňdeş ýolda barýan, pikirdeş, bir meňdeş pikirde bolan, ugurdaş, bir meňdeş ugurda bolan, ýyldaş, ýyly bir bolan, watandaş, watany bir bolan, ýurtdaş. Esasy tema dolansak türkmen diline raýdaş sypatyndan gelip çykýan raýdaşlyk sözü bar. 1962-nji ýylda görnükli türkmen dilçi alymy Maşyan Hamzaýewiň umumy redaksiýasy bilen Türkmenistan SSR-niň Dil bilimi institutu tarapyndan çap edilen türkmen diliniň sözlüginde raýdaşlyk sözüne şeýle düşündürüş berilýär. Raýdaşlyk bähbitleriň birligi, bir pikire ýa-da herekete bolan aktiw duýgudaşlyk. Garaşdyrlykdan soň 2015-nji ýylda çapa taýýarlanan türkmen diliniň düşündürüşli sözlügünde bu söze şeýle düşündürüş berilýär. Raýdaşlyk at. Raýdaş ýagdaýda bolmaklyk, ulalaşykly gatnaşyk, bir-biriňe bolan duýgudaşlyk, pikirdeşlik. Bu sözüň 1962-nji ýylda bir pikire ýa-da herekete bolan aktiw duýgudaşlyk diýen kesgitlemesindäki pikir, hereket hemde aktiw duýgudaşlyk diýen ýaly düşündürüşler raýdaşlyk düşünjesini dinamika gazandyrýan ýaly, hemde oňa esasly syýasy we sosial öwüşgün çaýýan ýaly eşdilýär. Sebäbi Sowet döwürlerinde bolşewikleriň proletar raýdaşlygy diýen ýaly halky täze oýlanyp tapylan syýasy giňişlikde jem etmäge çalışýan düşünje tohumlary bardy. Raý sözüne 1962-nji ýylyň sözlügi öz akymly hereket hemde göwün isleg diýen ýaly düşündürüşleri berýär. 2015-nji ýylyň sözlügi bolsa diňe bir zada bolan isleg, niýet, göwün, meýil, pikir diýen düşündürüş bilen çäklenip raý sözüniň birinji manysyny hamaly öz akymly hereket bolmaz ýaly aňlardan pozmagy synanýar we onuň birinji manysyny sözlüge girizmeýär. Ýoksam bolmasa Sowet ideologiýasy hem öz akymly hereketi oňlap baran näildir. Adamlaryň arasyndaky raýdaşlygy jemgyýetçilik ulumlary, sosiologiýa, siýasat ulumlary hem ýakyndan öwrenipdir. Ol siýasy raýdaşlyk, sosial raýdaşlyk, raýat raýdaşlygy diýen ýaly dürli adalyklar bilen aňladylýar. Kontekste we konjunktura görä ýerli raýdaşlyk, regional raýdaşlyk, milli raýdaşlyk, global raýdaşlyk, halkara raýdaşlyk diýen ýaly düşünjeler hem ösen dünýäniň syýasy, medeni we jemgyýetçilik giňişligine öz beýanyny tapýar. Raýdaşlygyň düýüp özüni adama mahsus empatiýa duýgusundan başga adamlar we beýleki canly jandarlar barada alada etmek diňe özüňi bilmezlik terbiýesinden gelip çykýar. Görnükli fransuz sosiology Emile Durkheim adamyň tebigatyna mahsus raýdaşlyk duýgusyny iki topara bölýär: mehanik raýdaşlyk hemde organik raýdaşlyk. Mehanik raýdaşlyk däp desturlary eýerýän jemgyýetçilik gatnaşyklaryny köplenç bir meňdeş ýaşaýyş medeniýetini ýörelgi edinen adamlaryň arasyndaky raýdaşlyk.
Meselen bir tiräniň ýa-da urugyň agzalarynyň arasyndaky özara ýardym muňa mysal bolup biler. Mysal üçin türkmençilikde garyndaşlyk gatnaşyklary güýçli maşgalalaryň arasynda ogly ýörmekde, jaý edilmekde we şoňa meňdeş ýagdaýlarda birek-birege edilýän kömek mehanik raýdaşlygy mysaldyr. Organik raýdaşlyk fenagatlaşan dünýäniň ösen jemgyýetlerini birek-biregi tanaýan ýa-da tanamaýan ýöne muňa garamazdan bir meňdeş bähwitden gelip çykýan garaýyşlaryň we gymmatlyklaryň esasyna adamlaryň arasyna emele gelýän özara ýardamlaşma. Ýakynly wagtda we marada gopany harasatdan soň ejir çekenlere ýardam bermek maksady bilen Abaşada ýaşaýan ençeme Türkmenistanlynyň öz aralaryna maliýe ýardamlaryny toplamaklary raýat raýdaşlygyna mysaldyr. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmen polisiýasynyň bu ýardamlaryň Türkmenistana gowuşmagyna böwet bolanlygyny habar berdi. Siyasi raýdaşlyk köplenç haýsydyr bir diýdimzor siyasi rejime garşy oňa tabinlige mejbur edilýän adamlaryň arasyndaky nägililikden ýüze çykýar. Siyasi raýdaşlyk köçü protestlerini öz hakyky beýanyny tapýar. Ýokary göterilen ýumrugyň suraty, keşfi ýa-da heykeli köplenç siyasi raýdaşlygyň simwolu hökmüne ulanylýar. Raýdaşlyk diri galmak we halas bolmak üçin adamlaryň arasyna umumy howpyň garşysyna döreýän insan tebigatyna mahsus instinktiv häsiýetdir.